29 iyunda Türkmenistanyň döwlet telewizionyny prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň doglan günü bellenildi. Bu münasibetli Mar vilayatynyň merkezi mescidine sadaka berilipdir. Oňa gatnaşan türkmen müftisi görünür görünmez belalara garşy prezidenti amanlyk diledi. 2019-njy ýylyň 29-njy iýuny günü Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 62 ýaşady. Berdimuhammedowyň 62 ýaşy döwlet mediasyna görä peýgamber ýaşy bolup bu münasibetli Mar vilayatynyň Gurbanuly Hacı mescidine toy sadakasy berildi. Prezidentiň adyny götürýän mescidde 29-njy iýuny eden doga dilegini ýurdun baş müftisi Berdimuhammedowyň görünür görünmez belalardan aman bolmagyny Hudaýdan diledi. Edidanlam arkada prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow erenler pirler ýar bolup gözden dillen görnögörmez howp hatarlardan gorap öz nazarynda aman sakla diýip baş müfti dileg etdi. Döwlet medeniýeti görünür görünmez howp hatarlary aýdynlaşdyrmady. Ýöne soňky döwürlerde ýurdun din wekilleri prezidente jan saglyk dilep, onuň düşmanlary diýilýänlere wagtal gargyş okap çykyş edip başlady. 29-njy ýylyň Marynyň Gurbanuly Hacı mescidine berilen toy sadakada prezident Berdimuhammedowyň adyndan mescide Muhammed Peýgamberiň keşfi beýan edilýän arapça Hilye-i Şerife sowgat berildi. Onlar şeriaty dini anaşlary bilen baglylykda uzak möhletli türme tutsagylygyna hökm edilen Türkmenistanyň häkimetleri Marynyň mescidine prezidentiň sowgat beren Hilye-i Şerifini maňlaýyna syýrmak üçin nowbata durdy. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Türkmenistanyň döwlet eýçiliginiň medeniýeti ýurdun buğday planyny doldurandygyny habar beren mahalynda Lewap we Daşowut vilayetlerinde gowy çeken daýhanlaryň gözgüýni ýagdaýdadygyny Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçylary habar berýärler. Ähli üns gallanyň gowy hasylyny almaga gönükdirildi. Gowy çeken daýhanlara hiç ýyly üns berilmedi diýsek de boljak. Olar tehnika bilen üpçün edilmeýär. Gowy meýdanlarynyň aglabasynda häzir köwnäçenli diňe bir gezek kultivasiýa işleri geçirildi. Müňlerçe gektar gowy meýdany zerur owa hojaluk tehnikalary dökün we suw bilen üpçün edilmeýär diýip Azatlyk Radiosynyň anonim şertde maglumat beren habarçysy 1-nji iýulda gurrun berdi. Habarçy şeýle kynçylyklary hususan da Daşowdyň ýylanly, ruhwelent we görogly etraplarynyň we Lewawyň darganata we dänew etraplarynyň kärenetçileriniň başdan geçirýändigini belleýär. Döwlet owa hyzmat idarasynyň tehnika üpçünçiligi tas noly deň. Bu edaranyň işärleri kärenetçilere hiç ýyl kömek berip bilmedliginiň sebäplerini MTZ 80 kısımlı traktorlaryň hatardan çykan tekerleriniň her biriniň bahasynyň 25 000 manada durýandygyny aýdyp, munyň üçin döwletde puluň ýokdugy bilen düşündirýärler diýip, onlarça pagtaçy bilen söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Azatlyk Radiosu ýokarda aýdylanlar barada Türkmenistanyň owa hojalyk we daşky gurşaw goramak ministrliginiň Lewap we Daşowut vilayetlerindäki bölümleri bilen habarlaşyp kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda köpçülikligiň gowa çekmek işine Ahal, Balkan, Lewap we Mary vilayetleriniň pagtaçylary 23 martda we Daşowut vilayetiniň daýhanlary biraz giç 27 martda girişdiler. Şol günler resmi media ýurtda gowy çekişine badalga berilip, munyň üçin ähli şertleriň döredilendi barada reportajlar görkezen mahalynda Lewaply kärenetçiler owa hojalyk tehnikalarynyň üpçün edilmeýändiginden we ekişin giýja galmagyndan kösenýändiklerini Azatlyk Radiosynyň bu vilayetdäki habarçylaryna gurrun beripdiler. Aradan 10 gün diýenýaly wagt geçdi. Geçen ýyllarda bolşaly häkimetler ýene perwaýsyzlyk edýärler. Traktor yetmeýär, ekiş ýene giýja galýar. Bu ýyl hem geçen ýylky ýagdaý gaýtalanýar, hatda öňküden hem erwet. Plan borçnamany dolup bilmers diýip alada edýäris diýip anonim şertde söhbetdeş bolan Lewaply daýhanlaryň biri aýdypdy. Şol Türkmenistanda gowy çekmek üçin 550 000 hektar ýer taýýarlanylyp, geçen ýylda bolşaly ondan 1 milyon 50 000 tonna hasyl ýygnamak gözüňünde tutulýar. Türkmenistan akmaliye kıyınçılıkları hususan daşary ýurtlarda okayan çağalaryna pul berýän enatalaryň ýüzbeýiz bolýan çäklendirmeleri we emeli bökdönçlükleri dowam edýär diýip Azatlygyň ýerli habarçylary habar berýärler. 25-nji ýylyna Daşowutda Western Union arkaly pul geçirýän enatalar üçin täze düzgün giridildi. Olar ünni pul geçirecek bolsalar daşary ýurt pasportynyň ähli 48 sahypasyny öz üçin alýan göçürme görkezmeli. Olarlaryň esasy sahypalaryň we ýurtdan soňky girip çykmalaryň bellenen sahypalarynyň göçürmesi talap edilerdi diýip Daşowutdaky habarçymyz aýdýar.
Onun sözlerine göre eni atalar talon boyunca ayda diňe bir günni pul geçirip bilýärler. Egerde şol bir günüň dowamynda yetişmesen pul geçirip bolmaýar. Munuň üçin gyssagly ýagdaýda daşary ýurtda okuyan çağaň bilen habarlaşmaly. Ol sana imo arkaly pasportynyň ähli sahypasynyň suratyny ýebermeli. Soň eni ata ol suratlary çykaryp alyp banka görkezmeli. Özüm pasportyň göçürmesini şeýle görnüşdi. Her ayda pul geçirjek bolanyny täzeden getirmeli. Bellemeli ýer azatlygyň habarçysy bilen gürleşen ýene atalar beýle düzgüniň häzirlikçe diňe daşawda girdilendigini, beýle regionlarda beýle talabyň ýokdugyny aýdýarlar. Daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň ýagdaýyny kynlaşdyrýan çäklendirmeler munyň bilen hem çäklenmeýär. Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertini gürleşen ýene atalaryň sözlerine görä, 1-nji ýyldan başlap taýýarlyk kurslaryny we magistraturada okuyan studentlere hemme ýerde Western Union we Visa kartlary esasyna valyuta geçirmek beş edilýär.